Sağıran ekenigen. Geldim. Açan eler erke dip qaraşıp duran vardır taňa bir yerde. Geldim. Ertem bol, näme bele girşaryan, näme sirke gelendir nöýtýäňmi? Akmak, yalta, iýykmanlar diýse. Men sizi özüňizden ullar bilen nähili gepleşmeligini öwreder. Ýumagdyňy. Eliň goý ber aşak. Näme eliň döwjek bolýan bir-birine kap. Goý ber eliň aşak. Şerek boli. Men sen diýişiňi tanatym gelenip duranok. Ýumagdyňy. Men sizi nähili işlemeligini öwreder. Ýerşular ýaly işgär bilen şu trestin planyny dolup berşine hayran galaýman. Olat meliňi ýaňra. Uy beýli de bir iş ýakmak ýok nasıl var eken. Aýr elini burnuňdan. Burnuň aparjak bolýarmy? Ýene maňa iş görkezjek bolýarmy? Heretmiň titren bolup durşuny. Aýr elini gulagyňdan. İş ýakmak ýaltanır diýdi. Şun ýalyk işgärler bilen şu trestin işini agyň mümkinletme. Mümkinletme agyny. Näme şumjurýan? Näme şumjurýan? Bar ura işiň bilen. Men sen gidiň öwrüsüm gelip duranok şumjurma ýerde. Nerede şumjurdan şumjur. Bar ura. Ey ýaltalar diýdi. Näme bir ýerinde epeläp durdyň, men poluň şeýni goşujak bolýarmy? Sen! Prohodnoymy? Tezden bardymy? 70'in kakati tezden toplamış. Ha, baranokmy? Baraýsanda aýdyň men garaşyp otýarym berde. Tizrak gele wursun men ýanyma. He. Ya aýdyň şonu. Bardymy? Uy, tizrak iýber men howlukmaş. Geldim tizrak ýanyma. Ha, gel. Men Sevfen Toğlanov Oh, Sevfencan gele wor. Salamu aleyküm baybo. Sizi görmän de bir näçe wagt geçipdir. Salam, gurgunçylyk mydyr, ýagdaýlar oňatmy? Tüwele hani gel şahry beýdi oturma. Durma, geç. Yo, gowdy bäri, geç bäri. Napajaga şerip geçin. Berekella. Yer ýagdaýlar näçe? İşler, ahwallar oňatmydyr? Arma gory, aý tüweleme. Senin ýol başçylyk edýän ýeriňizde hiç wagt işiň bökdönji bolmaz. Oňa düşünýän. Näme? Howluk geldiňiz beli. Demege dursa, ıtdymy daşa. Hani bir suwjaga şowurtlaň demeniz dursa, alyň wakaly. Ýoksa da bu iş plan wagtyny ýerine ýetirjek diýip Howluma, gıtsın, näme boldy? Ay, delil yok, beýtme. Döküldün, damdın, delil yok. Hani bu Balanı wagtyny ýerine ýetirjek diýip söz beren ekenler. Sizden tamam bolurlar, berekella. Sizin işler ýerinizde işiň hiç bökdönji bolmady. Ýogda işleň ýagdaý nähili? Oy, oňatdyrlar, ony bilýände. Hemişe plany artygy bilen doldurup, hemişe de premiýalýaňyz men gaty şadama. Bu ýolda iş barada sorap men etahly radiýatdan çykartdyrlar. Şagyny oňatmy? Eýşener taýlyk mehem tüwelemi. Abdu boli bilýär. Siz hemişe gelip durýan şeýdik bir kıyafatdy. Gelip durýan ahire, näme? Ýöne iş diýip diýjeginde şol iş bilen başaga ýolup bermän. Sizden tamam olur. Delil yok. Arkayn gidip bilersin. Ben wagtyňyz gelip bilersin. Hoş gördüm. Hoş gördüm. Tamam. Gelip durun ahire şeydim. Yoksa da ben yakın wagtlarda sizin töwereňizde aýrylyp gaýtmak niyetim bar. Ana şonda yok. Man öýüne barar. Çagyny bilen salamlaşyp, olarla oturup bir çaýlaşyp gaýdar. Bolýarmy ýaşy, hoş. Tamam. Gelip durun. Sizin üçün elmedi ama kapa çıktır. Gelip durun. Näme diýençä? Geň göräýdiňmi? Bugunky bolan ýagdaý dogrudanam geň görerlikçe bar edýän. Ene, elki bilen siz geleňizde men sizin gepleş usulyňyzda. Ýagny özüňiziň ýanyňyza gelýän işgärler bilen sizin gürleşiňiz usulyny gürleşdim.
Soňky edegen edil ýene de sizin işi soňuňuz, ýöne sizin özüňizden ulra adamdan ýanyna baranda getmeýsiňiz. Düşnüklemi? Siz şu zatlarda netije çıkarırsanız diyen umydum var. Eger şondan netije çıkarsanız onu şunur yani. Golsuz yazılan arzalar, sizin üstünüzden şikayetler men stolumun üstünü top basıp yatmaz. Düşnüklemi? Bey be. Beni heyli beyli ol yaray.